فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Asmanları ve yer halk edendir ve sizler için öz cinsinizden bolan hatınları vücuda getirdi ve dört ayaklı hayvanlardan da joftlarını halk etti. Sizleri şu tarikada köfeldir. Huda hiç bir zat emegdeş değildir. On denginne zat yoktur. Allah tebarek ve taala eşdiyan ve görüyandır. Lehu meqalidus semavati vel ard yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yaqdir innehu bikulli şeyin alim. Hudaýyň ihtiyarındadır asmanlaryň we ýeriň kilidi. Allah tebarek ve taala halanyna rızgı ziyade eder we halanyna daraldyr. Tahqiq şol hemme zatny bilýändir. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Allah tebarek ve taala size mukarrer etti dinden ol bir zady keşoni Nuh'a da emretipdi ve ol zatny sizin üçün mukarrer etti ki men sana vahyettim. Oşan bilen Ibrahim'a ve Musa'ga ve İsa'ga da emrettim ki dini muhkem saklan. Oşanda tefraka ve juda bolmaň. Müşriklere ağır geldi ol bir zat ki sen şolara şoňa davet etýädiň. Allah tebarek ve taala öz tarafına cem edip ihtiyar eder, öz halan adamsyny we öz tarafına hidayet eder. Ol bir adamny ki hidayetni gumrahlykdan ýaxşy görüp ihtiyar etýärdi. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. Ve kafirler ferqe bolmadılar meger özlerine alım gelmeginden soň fakat öz aralarında ululuk talap edip ve eger sen Perwerdigaryňdan bir söz we bir karar bolup ötmedik bolsady keşolaryň azabyny bir muddete ma'lumy çelli ta'khira goýup elbette şolaryň arasynda fawry hukm edilerdi. Şolarga azap bermek bilen. Tahqiq ol tor adamlar ike özlerine Qur'an berilipdi. Yahudilere ve Nesranilere kitap berilenden soň şolar özlerine berilen Qur'anda nihayetde şekdedirler. فَلِذَٰلِكَ فَدْعَ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ لَا حُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ اللَّهُ يَجْمَعُ بَيْنَنَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. Pesden şoň üçin halklary davet et. O özüňe wahy edilip emredilşýäni dogry bol. O dogry ýolda sabit gadam bol. O müşrikleriň hawa hawasyna tabi bolma. O şolara aýt men Hudaýyň nazil eden kitabyna iman getirdim
Wa maňa emredildi, siziň araňyzda edalet bilen hukmetmek bilen bir Allah'tır biziň-de we siziň-de Perwerdigaryňyz. Wa biziň üçindir öz amalymyz we siziň üçindir öz amalyňyz. Wa siz bilen biziň aramyzda dawa we husumet ýokdur. Allah tebarak we taala kıyamet gününde biziň aramyzny cem eder. Wa şo bir Allahyň tarapy